الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يعصمك عن الناس صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوذيت في سبيل الله ما لم يؤذ أحد وصدق رسوله النبي الكريم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin, eşitgüçi musulman doganlar. Uzak we ýakyndan yhlas bilen bol babereket, bafazilet juma gününde namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy islam syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi diňlemeklik üçin yhlas bilen teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman biraderler we belent goýuň wasytasy bilen we alatu wesaýytu rasanalaryň wasytasy bilen Dünýäniň her künju kanarasyndaky yhlas bilen ol Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellem we taryhy islamyny diňleýän muhlis mutedeýin musulman byraderler Allah Taala yhlaslaryňyzy kabul eder. Allah Taala Hemmelerimize Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnet tarykalaryna amal edip, dünýä we ahyretde kamyýap bolmaklygy nesip etsin. Amin diýip awaz ediň. Aziz kowumlar, bu mejlisde Sizleriň huzurlaryňyzda Syratun Nebi we Taryhy Islamyň 39 lenji silsilesi beýan bolmaly, 39 lenji. Öňki juma gün eşitdiňiz ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hem çynaniki insanlardan muhalyf we duşmanlary bardy. Şonuň şekili jinlerden hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muhalyf we duşmanlary bardy. Kuhy Safada Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawat bermäne baran pilläsinde müşrikler öz butlaryna, öz batyl hudalaryna sežde edip we ondan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem barada sowal eden pilläsinde şol Safanyň üstündäki, Safa dagyň üstündäki butuň içine bir jyn giripdi ki ol jynyň adyna Musfar diýerdi. Bul jyn butuň içinde gepledi. Şol müşriklere hitap edip aýtdy ki, Eý meniň bendelerim diýdi. Nauzubillahi min zalik. Wakian siz hakykat ýolda sizler diýdi. Sizler kamyýap sizler diýdi. Sizleriň ibadatlaryňyz makbul diýdi. Hajatu maksatlaryňyz purra sizleriň diýdi. Amma Muhammed sizleri nauzubillah rahy rastdan çykarjak bolýar. Şol jähetden Muhammedi goýmaň diýdi nauzubillahi min zalik. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şanynda bir azrak gustahana naziba alfazlary istimal edip sökdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hamuşlyk ihtiýar etdiler. Hezreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhu şägirtlere aýtýar ki, men soradym, ýa Resulallah, eşitýärsiňizmi bul näme gep bul? Bul duran adam surat, agaçdan gurşalan adam suratyň içinden ses çykyp otyr. Eşitýärsiňizmi diýdim diýer. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdyr, Beli eşitýän, bul şeýtan diýdi, meniň mukabylyma çykdy diýdi, nauzubbillah. Bul şeýtan diýdi, eşidip otyryn sesini diýdi. Şeýtan öz leşgerlerine, öz esgerlerine meniň üstüme tahrik berýär diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şägirtleri bilen düşüp gaýtdylar. Näme üçin ki Allah tebarek we taala tarapdan wahyý bolmasa, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hut sarana olarga jogap beren ýokdy. Hut sarana olar bilen Mukabele we munazara eden ýokdy. Allah Tagalanyň ferman we wahysyna muntazir bolup düşüp gaýtdylar. Amma ol şeýtany betbagty ki butuň içine girip gepläpdi, onuň bul eden reswalygyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem köp jigerhun boldular. Kablan huzurlaryňyzda beýan boldy ki, soň birnäçe gün ötenden soň Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhu aýtýar. Pygamberlerimiz bilen bir mejlisde otyrdyk. Biri gelip salam berdi diýär. Pygamberlerimiz bilen ahwal purslyk etdiler. Amma sesini eşitdik-de özüni görmedik diýär. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sorady ki sen ahli asmandanmy ýa ahli zemindenmi? Ýagny sen ferişdemi ýa jinmi? Ol aýtdy ki ýa Resulallah men ahli zeminden, men jinleriň jümlesinden bolýaryn. Amma siziň aşykyňyz we fidakaryňyz diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Birnäçe gün owal men eşitdimi ki, biziň emekilerden biregi Safa dagynda müşrikleriň butunyň içine girip, size sögüpdir, siziň hylafyňyza gepläpdir we sizi batyl elan edipdir. Şony eşidenden soň gylyjy ýalaňaçlap çykdym we Safa dagynyň üstünde muny kowalap tutup alyp, şo ýerde muny jähenneme resid etdim diýdi. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Ýa Resulallah, siziň intikamyňyzy aldym. Bahaýr ýene baryň dawat bermäne Safa dagyna. Her wagtyky kafirler butuna sygynsalar, butuň içine girip siziň hakganiýetiňizi men elan ederin diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhu aýtýar, muny eşidip şunça ha hoş boldum diýer. Haçan şo gün gelerkä diýip agşam ukym gelen ýokdy diýer subhanallah diýip. Soň pygamberlerimiz soradylar ki, Eý meniň musulman jin ummatym, eý meniň wafadar ummatym, Eý meniň difagar ummatym! Seniň adyň näme? diýip adyny sorady diýer. Jogabynda aýtdy ki, meniň adym Samah diýdi diýer, Samah. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, men saňa bir ýagşy at goýup bereýin, indiden beýle seniň adyň şol bolsun diýdi diýer. Soň ol jyn aýtdy ki, ýa Resulallah, goýup beriň maňa adyma ýagşy at. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, indiden beýle seniň adyň Abdullah bolmaly diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Şunça ha hoş boldy ol jynyň özi. Pygamberlerimize teşekkür aýtdylar we pygamberlerimizden rugsat alyp gitdiler diýer. Wagty ki ýene hem hepde bar şol güni ki Safa dagyna çykyp bular butuna sygynýardylar, butuna ybadat etýärdiler şo güni geldi. Ýene hem müşrikini Mekgäniň serdarlary Moýsefitleri, jawanlary, baý-u-garyplary jemlenişip şol kuhy Safaga çykdylar we şol butuň aýagynyň astyna bardylar. Butundan tawaf etdiler we muňa ybadat etdiler. We öz içlerinde bularynyň özi oturyp meşwere etdiler. Bilahyra şul meşwere-u, mile-u, seýr-u, tefrihunda fillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene hem Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhu bilen bile şol mantyka Kuýy Safanyň ýapysyna ýetip bardylar. Subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem baryp ýene bulara dawat berdiler. Eý meniň kowumlarym! Eý meniň ummatlarym! Bul butlar Huda däl. Muny elleriňiz bile taraşlap gurşadyňyz. Bular mahluk bular. Bular hussahda bular. Ýer we asmany ýaradan, tamamy mahluklary ýaradan, sizleri ýokdan bar eden Allahymyzga ybadat ediň diýdiler Subhanallah diýiň owazy bilen. Goýuň butlaryň ybadatyny. Goýuň kufru, şirku, zulmu, sitem, fahaşlygy aýýaslygy goýuňlar. Allahga kema hakkuhu bende boluňlar diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawaty şuru edenden soň bular aýtdylar ki. Öten hepde eşitmediňmi bizleriň butumyzdan öz batyllygyňy? Ýene hem eşidesiň gelýärmi? Welid ibn Mugyranyň özi ýaňman butunyň daşyndan aýlanyp ýalbarmana başlady ki, Ýene hem şul Muhammediň hakynda bizlere sen şunuň batyllygyny eýlan edip bergin, ta ki tamamy gelen neperleriň hemmesi eşitsin diýdi. Hemmesi buta tarap mutawajjih boldular. Amma butuň içine bu gün Resulullanyň halys we muhlis ummaty Abdullah diýen jiniň özi giripdi subhanallah diýiň bu owazy bilen. Bul butuň içinden elan etdi ki, Eý müşrikler! Eý zalymlar! Eý biakyl we ahmaklar! Biz Huda däl! Bul but Huda däl! We Muhammediň dini we ýoly hak! Muhammediň Hudaýy barhak! Goýuň butperestlikleriňizi, iman getiriň Muhammediň paýgomberligine we Muhammediň Hudasyna diý Subhanallah diýiň bu owazy bilen. We Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemi taryf edip bir azrak şiirler okydy. Wagty ki butuň içinden bul awazy eşidenden soň Olaryň maksady haky tapmaklyk däldi, maksady zitlikdi. Bir gepe tarap dakyk mutawajjih boluň aziz kowumlar. Hudaý nahasta, Hudaý nahasta her kimiň ýüreginde zitlik, ynat, munafykatlyk bolasa, onuň gözüne janyby mukabylyň haky hem batyl görünýär. We öz batyl işi hem hak görünýär. Şol jähetden Hudadan pena dilemeli zitlikden. Allah bizlere pena bersin ynad-u duşmandarlykdan amin diýiň bawajy bilen. Her kimiň gözünde zitligiň aýnagy bolsa, her kimiň gözünde duşmandarlygyň aýnagy bolsa, her kimiň gözünde munafykatçylygyň aýnagy bolsa, ol janyby mukabylynda haky hem batyl görýär. Özüne garap gören pillasynda batyl bolsa hem hak görünýär ol. Şol jähetden ihtiýat etmeli, şol batyl sypaty we batyl äýnegi göze dakamaly däl. Indi bul bedbagtlaryň özi nämiş etdi? Garaň, Abu Jähl bardy, Welid ibn Muhyra bardy we başga ketde-ketde serdarlary bardy. Bular Bu çaka çenli onuň aýagyna ýykylýardylar butunyň. Bu çaka çenli oňa tawaf etýärdiler, maňlaý ýürýärdiler. Wagty ki Muhammedur Resulullanyň sypatyny we onuň hakkaniýetini beýan edenden soň, bular butuny ýykyp depmäne başladylar. Butuny ýykyp depip ýatyrlar, daşlaryny urup ýatyrlar. Butlaryny döwüp-döwüp taşladylar ki, bir aýtýarsyň sen, kezzap diýdi. Bäş dakganyň içinde butunyň ne elini goýdy, ne aýagyny goýdy, ne kellesini goýdy, ne gözüni goýdy, döwüm-döwüm edip taşlady. Öz butlaryny öz ellerine döwüp taşlady. Soň bular öz gaharyna bäs gelip bilmän Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň üstüne hüjüm etdiler. Sen jadugerlik etdiň bizleriň Hudamyzyň üstüne diýdi. Sen sehr-u jadu edip bizleriň Hudamyzy seniň özüň ýalan gepletdiň diýdi. Nauzubillahi min zalik. Goýmaň bul sahyr-u jadugeri diýdi. Abu Jähil owaldan jaýyndan böküp turup, pygamberlerimize nazyba alfazlar bilen sökdi we yzyndan bir ketdeken daş ile pygamberlerimiziň mübarek ýüzlerine urdy ki, ýüzlerinden gan jary boldy. Mübarek ýüzlerinden gan akdylar. Kafirler hüjüm etdi pygamberlerimiziň üstüne. Pygamberlerimiziň ýakasyndan tutdular, boýunlaryndan tutdular. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme garypdy ki bular ýyksalar. We bir zalym bedbagt bardy gözem kördi diýýär. Köp bir garry galan moýsefitdi. Bulam baran eken şol meýdana. Bul aýtdy ki şu Muhammedi bir görkezin şu naýzam bile garnyny, garnyny işip taşlaýyn diýip munuň özü naýzasyny alyp çapýar diýýär. Allah nejat bersin kalbyň körlüginden. Bul Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna baryp naýzasy bilen urjakdy ki Allah Taala muhafizu nigahban etdi ki wallahu yasimuka anin nas. Allah ilan eden ki seni men merdimiň şerlerinden, şerri azymlaryndan özüm hifaz ederin diýip. Ýaňky perişdäniň özi gelip Elinden naýzasyny alyp, muny kakyp goýberdi, on ýanak ýere uçup baryp düşdi we eli hem şel, aýagy hem şel bolup galdy diýýär Allah. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň agalary Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu habar tapyp geldiler. We bular. köp bir howsalaly adamdy. Kowumyň moýsefidi serdarydy. Merdime ýapyşyp ýalbaryp aýyrmana başlady. Wa bazylary gatyrak gepleýärdi, bazylary nerimräk gepleýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi aýyryp aldylar bularyň elinden. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hakyň ýolunda, din-u şeriat-u Kuranyň ýollarynda mübarek ýakalaryndan tutduryp, mübarek çehrelerini zahmy edip, endamlaryny we ýüzlerini gana boýap, elleri bilen ýüzleriniň ganlaryny syryp aglap gaýtdylar. Aziz kowumlar, biziň pygamberimiz bir sapar gan döken däl, Iki sapar döken däl, üç sapar döken däl, biziň pygamberimiziň ganynyň her katrasy ki dünýä we ma fihadan behter. Pygamberlerimiziň her her mowkelerde we mowzilerde kançaha kançaha katra we ganlary damdy aziz kowumlar Mekge we Medinäniň meýdanlarynda. Pygamberlerimiziň mübarek ganlarynyň berekedinden bu gün bize din ýetişdi, medrese ýetişdi, mesjid-u Kuran-u iman ýetişdi. Şol jihetden bizler eger Muhammedur Resulullah pygamberimiziň dini üçin jan bersek hem kem, hazaraha hazaraha pullarymyzy masraf etsek hem kem, Kança jürip ýerlerimizi diniň ýolunda bersek hem kem. Näme üçiniki Resulullah ýanak sowar paýgamberimiziň katra-katra ganlary akdy bul diniň ýolunda aziz komlar. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem düşüp gaýtdylar. Koý Safadan düşdüler dänigem Hanaý Kabanyň işigini açdylar-da içeri girip Hanaý Kabanyň künjegine baryp aglaman açdylar. Amma näme diýip aglaýardylar? Beddua eden ýoklar, Hudaýa kowumlara hidaýat bergin. Hudaýa bular butperestlikden nejat berginiň. Ýa Allah bular bilen ýoklar. Ýa Allah jehalatlyk etýärler, meni tanyn ýoklar, Hudaýa seni tanyn ýoklar. Amma Arşda Perwerdigarymyzyň öz mahbub pygamberiniň döken ganlaryna rahmeti joşa geldi, arş lerza geldi. Allah Taalanyň arşy lerza geldi. Allah Taala arşdan elan etdi ki, eý meniň mahbub pygamberim, men senden difa eder ýanak şirlerini seniň yzyňda teýýarlaryn diýdi, subhanallah diýip awazy geldi. Hazreti Hamza radiyallahu taala anhu Agalary bolýar. Bu pahyryň habary ýok, üç gün bolan şikara giden. Çölde şikar edip ýör. Bul wakyýadanam habary ýok. Bul wakyýa peşinden soň namazger ortalykda boldy. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu Şikar edip ýör jeňňelde. Bir keýigiň yzyndan kowalap ýör, keýigiň yzyndan. Okýaýyn dogurlap şuny ataýyn, bustaklap gä o tarabyndan barýar, gä bu tarabyndan barýar. Amma mutawajjih boluň. Allah Taalanyň rahmeti joşa geldi. Resulullahnyň difasy üçin şir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň yzynda himaýetger peýda etmek cinti. Allah Taala keýige zyban berdi. Taryhyň kitaplarynda gelýär, rowaýatlarda gelýär aziz kowumlar. Ýaňky keýigiň özi uzakrakdan pes yzyna aýlanyp Hazreti Hamza garap durdy. Eý Hamza! Ýa Hamza! Atarmi ileýýe? Ataktuluni we la taktulu katile ibn ahik? Eý, Hamza, şerm etginiň! Meniň ýanak bir bizyban, bizyban ajiz janawar kowalap ýörinçäň, iniňi katl edip, iniňi zahmy edip ýatan zalymy sen kowala! Bar şondan intikam al! Eger seniň gaýratyň bolsa diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Keýik kygyrýar. Zabany kal bilen kygyrýar. We yzyndan aýtdy ki, An tarmiýa we an tarmiýa katila ahika kana haýran leke min an tarmiýani. Eý Hamza! Iniň bilen kytal etýän, iniňiň ýüzüni zahmy etýän we iniňi merdim ortasynda biabraý etýän zalymy sen katyl etseň, şonuň mukabylyna çyksaň, saňa behterräk bolar meniň yzymdan çapyp ýöreniňden göre diýdi, subhanallah diýip awaz bilen. Meniň yzymdan çapanyň bilen saňa hiç kim gaýratment diýmeýär. Saňa hiç kim bahadyr diýmeýär. Saňa hiç kim şiri yslam diýmeýär. Amma iniňiň duşmanlarynyň yzyndan çap. Iniňden difa etgeniň, Pygamberden difa etgeniň, Kurandan difa etgeniň, mesjid-u medreseden difa etgeniň, Huda arşda eýlan eder ki Hamza Asadullah. Hamza Allanyň şiri bolýar diýip, subhanallah diýip owaz. Resulullah farşda eýlan eder ki we Hamzatu Asadullahi we Asadu Rasulih. Resulullah eýlan eder ki Hamza meniň şirim bolýar, meniň Hudaýymyň şiri bolýar diýip, subhanallah diýip owaz beren. Sen şir boljak bolsaň, kafyryň mukabalasyna, iniň duşmanyň mukabalasyna bar, meniň yzymdan çapalap wagtyňy zaýalap ýörme diýdi. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu keýikden bul gepi eşidip heýran galdylar. Bu näme gep boldy? Pes munuň öz ok-ýaýlaryny, naýza-maýzalaryny hemme zatlaryny jemlediler-de gaýdyp goýberdiler. Jeňňelden çykdylar, gyşlaga dahyl boldy. Kuý Safanyň duşundan ötüberen pilläsinde Hazreti Abdullah ibn Jedanyň kenizi öňünden çykdy. Bol aýtdy ki, eý Hamza, sizlerde gaýrat ýokmy? Seniň ýanak daýaw şir agasy bolup dursa, Abbas ýanak Moýsefi serdar agasy bolup dursa, Abu Talyp ýanak Moýsefini yzynda bolup dursa, ýoly hem hak bolsa, bazam seniň iniň maňlaýlaryny, kellelerini ýaryp zahmy etse kafirler. Sizlerde gaýrat ýokmy diýdi. Owal keýikden eşitgeniň gepäme az däldi, bul kenizden eşiden gepi has ýüregine täsir etdi. Munuň özi öýüne bardylar. Hazreti Hamzany görenden aýallar aglap goýberdi. Atyndan düşdi aýtdy ki, näme üçin aglaýarsyň? Sen bolsa meýdanda şikar edip ýör, iniňi bolsa merdim şikar edip ýörsün. Sen bolsa keýigiň yzyndan, towşanyň yzyndan çapalap ýör, iniňi bolsa merdim daşlap, maňlaýlaryny ýaryp ýörsün. Bawujudi ki ýoly hak, dini hak, şeriaty hak, aýdýan gepi hak, seniň ýaly doganlaram bolup dursa, amma merdimiň zulmy tahdidiniň aşagynda ýaşasa, Bigaýrat gördüm sizleri gördüm diýip aglady. Hazreti Hamzanyň özi pes sowarysyna mindi. Üç günden bäri nan iýmän eken çapalap, şikaryň yzyndan. Aýal aýtdy ki, nan bir iýip gidiň diýdi. Sowarysynyň üstünde munuň özi kasam içdi. Kasam Kabanyň Rabbına, ta wagty ki inimiň intikamyny almasam men bir katra suwam içmeýerin, bir agyz nanam iýmeýerin diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Garaň Hudaý Taala ýüregine taşlady diniň difasyny, islamyň difasyny. Ýaňky kafirleriň edenine Allah Taala aksül amal görkezdi, öz mahbub paýgamberine eden zulumlaryna. Hazreti Hamza radiyallahu taala anhu Kuý Safa tarap ruhlandy. Bular häli mejlisini tozduran ýokdular. Amma şo pilläsinde aýaldan sorady diýip rowaýatlarda gelýär. Abu Talyp nirde Abu Talyp? Difa etmedi öz inisinden. Aýal aýtdy ki, Abu Talyp düýeleriniň yzyndan giden düýeleri ýiten eken diýdi. Ol ýokdy sahnada diýdi. Soň sorady ki, Abu Lahab näme boldy? O näçe difa etmedi? Aýal aýtdy ki, Abu Lahab-a şol kafirleriň tarapdary zalym diýdi. Olar şu Kuý Safada kygyrýardy, uruň zenagary, öldüriňler, katl ediňler diýip kygyrýardy diýdi. Olar şol duşman ol diýdi. Ol desteki bolýar ol diýdi. Soň Hazreti Hamza agladylar. Abbas näme boldy? Abbas ýokdumy diýdi. Aýal aýtdy ki, Abbas Abbas ýeke adam gelende näme iş gelýär diýdi. Zordan aýryp çykardy diýdi, ýalbara, ýalbara, ýalbara. Zordan aýryp çykardy diýdi. Soň munuň özi pes yzyna dörüp hereket etdi. Kuý Safa garyp barberen tyllasynda gördüler ki Hazreti Hamzanyň gylyjy ýalaňaçlanan, ýaýyna ok taşlanan. Kafirleriň birisi jaýyndan turup aýtdy ki, Hamza gelýär. Inisine-hä munuň zahmy edip goýberdik, bu näme niýetde gelýärkä? Özi-hä inisiniň dinine tabi däl, bul inisi bilen özem duşman munuň. Soň Walid ibn Mugyra Moýsefit aýtdy ki, bir garap görüň hany, eger owwal bilen Hany Kaba tawafa barsa bolsa biliň ki, inisiniň intikamyny almana gelýändir. Eger owaldan bizlere tarap salam-aleýk bolmana gelse bolsa biliň ki onda onuň özi gahar bile gelen ýok, bizlere muwafykatçylyk etmäne gelýändir diýdi. Bular garap durdular Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu owaldan Hane-i Kaba ýüzlendi-de Hane-i Kabany tawaf etdi, aýlandy. Bular aýtdylar ki, özä Hamza intikam almana gelýär diýdi. Soň bular heýran galyp garaşyp durdular, näme üçin ki onuň zory, Hezreti Hamzanyň kuwwatu takaty olaryň kalplaryna eser edenti kafirleriň. Her meýdany kary-zarda olaryň zarba düşedidi kuwwatu takatu pahlewanlygynyň zory her bir duşmany din we duşmany islamga kafirleriň her ferdi ferdine ötenti. Şol jähetden hemmeleriňize malum ki meýdany kary-zarda sagyr-u kebir, baý-u garyp hemmesi palwanlara garaşýarlar. Onuň karnamasyna garaşýarlar, kuwwat-u takatyna garaşýarlar. Hazreti Hamzanyň gelişine garap durdular mutawajjy bolup. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu bularyň mejlisine ýakyn geldi. Wagtymyz purra bolupdyr inşallahul aziz, aýynda mejlisde galany huzurlaryňyzda bar tefsil beýan ederis inşallah. Allah Taala hemmelerimizi Hazreti Hamza şekili şiri Huda aýlandyrsyn. Difageri Kuran aýlandyrsyn. Difageri Islam aýlandyrsyn. Difageri mesjid-u medrese aýlandyrsyn. Allah Taala hemmelerimizi diniň ýolunda, Islamyň, Kuranyň ýolunda gaýrat edip, yhlas edip, jany we maly gurbanlyk bermeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. Wa tub aleyna inneke entet tawwabur rahim. Rahmetik.